Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem irşad ettiler bu hadiste. Muru awladakum bis salat ve hum ebna'u seb'a sinin. Emredingler, buyurunglar awlatlaryňyza namaz okuýmaklyga we halan kular 7 ýaşynda filan. Oğlanlarına 7 yaşam pillasında namaz okuýmagy buyurun diýdi Peýgamberimiz. Bu jehatinden taki oğlanlar gijiklikden namaza adet eder ýanak. Wadribuhum alayha wa hum ebna'u 10 sinin. Oğlanlarına namaz okuýmaklyga urunglar namaz okuýmasa 10 yaşam pillasında. Ýene bilen 9 yaşdan 15 yaşa barınça gyýdy oğlanlaryň belagaty etjek musim bolýar. Gyýdylar 9 yaşdan 15 yaş şol ortada belagaty etýär. Erkek oğlanlar 12 yaşdan 15 yaşa barınça 12 yaş murahik yaşı bolýar, 15 yaş hadd belagaty bolýar, belagat ýaşy. Gyýdylan 9dan 15-e barınça, erkek oğlanlar 12den 15-e barınça. Bir adamyň belagaty etmezden ol namaz roza adi bolsa belagaty etenden soň terk edilmeýär. Ondan soň kyjyklikden bir adam bir zada adat etse, ketde bolandan soň onu ýazmaýar. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem ettir, oğlanlarınıza 7 yaşam pillasında namazı buyurun. Yani oğlanlarınıza 7 yaştan namazın talimini verin. Namazı bir tertipte okuymalı, bir tertipte niyet etmeli, namazın talimini verin dediler. Oğlanlarınız 10 yaşa varan pillar namaz okuymasa urun dediler. Urmaktan bir adam, 10 yaşar oğlanın haline riayet edip, mesela küçücük çiybik bilen, ya kulağına pitiklemek bilen, ya sökmek bilen, yine bu tenbih de oğlanlara tenbih etmek. Enem 10 yaşından son kız bile oğlanın yatgön yerini ayırın dediler. Bu cihatinden taki oğlanlar micasları yani ayal micas, hili micas bolmaz yani. Sol cihatı bolasa çay içen dedem erkek oğlanlar elayda oturup işte, miman divalda oturup işte. Taki micasları hem hili micas bolmaz. Yani bazı adamlar bolýar hem işe güftügü we oturum turmy ayallar bilen hem işe üýde bolýar. Şojatdan ol adam micas hem hili micas bolýar. Şu oğlanlara 10 ýaşam pillasında ýatýan ýerini elaydylan. Taki micaslary yani erkekliň micaslary bilen barabar bolsun. Soň hem işe ayallar bilen bolup ýörse belagaty etmezden owaldan oğlanlaryň mijaslary erkek adamlaryň mijaslary bilen barabar bolsun. Şo jähetden bisterelerini aýryp bolasa 10 ýaşandan soň erkek oğlanlar elayda bir diýwalda ýatsa, ýa meýman diýwalda ýatsa, täki mijaslary hele mijas bolmaz ýany. Bul hadisiň matlaby şulki oğlanlara kız olsun, oğlan olsun yaşlıktan namazın talimini vermek mühim eken. Bazı adamlar aytdy biz namaz okuyup oturjak, 5 wagt namaza gidip oturjak. Ýöne kança nefer agdaçyk bize garap diýdi. Bul gep bar, mütekebbirane gep, prowniyet gep bul. Bir adamyň rızky birine garamaýar. Bir agdaçyň rızky bir adama garamaýar. Allah subhanahu wa taala Kur'an-ı Azimüşşan'da irşad etdiyor. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Allah Teala etdiyor. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ buyurgun sen ehline, oğlan uşağına namaz okuymaklığa وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا şunda istivardır diyor. Oğlanlarına namaz okuy deyip ayet namaza buyur diyor. Ondan sonra onlardan bir haber gelýär. Oğlandan okuyup durma, okuymap durma. Şundan bir habaram tut diye şundan istivardır. İyidinden Allah Teala etdi la nes'aluka rizqa. Biz senden rızk dilemiz yok diye. Nahnu narzuquka. Biz sana rızk berýäs diye. Hemme insanın rızkını berýän. Yaş bolsun, garry bolsun, jywan bolsun, gödek bolsun, bäbek bolsun, hemme rızkını Allah berýär eken. Bir agdaçyk biýanka garamaýar rızky rozy barada. Nahnu narzuquka. Biz sana rızk berýäs diye. Wal aqibatu lit-taqwa ahiretden ýaxşylyklary muttaqi adamlar üçin. Sol jahatly bu men 5 wagtda gatnap otursam kança agdaçyk bize garap dur. Bolmasa menim mesjidden gaýtmany oturjak bazı adamlar aýtýan gibi. Bu zat bilen kim itimatlyk Allah Taalanyň razyklygyna
merdimlerin akidelerinin zo'ufluğundan işare oluyor. Olması bara bir adamın rızkı bir adamın üstüne vabesteden hem insanların rızkını Allah subhanahu ve teala ata ediyor. Şu cehaletle Hudaya tevekküllik edip oğlan uşaklarına razı edecek olup Allah Teala'nı dık etmeli lekin. Bazı adamlar var. Oğlan uşağını hoş edecek olup Allah Teala'nı dık et diyor. Oğlan uşağını hoş edecek. Şolara zat tevekkül bildirecek. Ama Allah Teala'nı dık et diyor ki mescide haber al bilen yok. Ondan sonra var bir adam Allah Teala'nı dık edip mahluku hoş edecek olan adamlar. Yani oğlan uşaklarına rızkı cem edecek oluyor men diye sorasın. Mescide gelen yok, cemaate varan yok diye biz oğlan uşağımıza bir kesbukar edip iyidirel deyip cemaate varıp bilemiz yok diyor. Şol oğlanlarını hoş edecek, Allah'ın dık edip mescid näme şo bolsun, namaz cemaat näme şo bolsun, oğlanlar hoş bolsa bolýar. Şol oğlanlar soň näme rakam bolýar? Ol oğlanları hoş etmek için oladım ikdam edip de Allah Teala'nı hoş etmek için ikdam etmedi, mescide varıp cemaat okumaklığın fikrini etmedi. Evlatlarına namaz okutmaklığın fikrini etmedi, namaz öğretmeklığın fikrini etmedi. Fakat onları hoş etmeklığın fikrini etti. Ol oğlanlar kette olandan soň näme etdi şol adama? Üstüne bir yük bolýar, müsellet bolýar. Kapışata ümitim otur deyip aytýan oğlanlarım şu rakam oğlanlar bolýar. Gijiklikden ona namaz öğretmese. Ata sen näme bilýärsiň? Otur kapıştana. Şöyle deyip aytýan oğlanlarım bolýar. Ol närakam oğlanlar bolýar. Olar gijik pillasynda olary namaza buyurmasa, mescidi medrese goýup olara talim namaz öğretmese, belki oğlandan hoş edecek bolup öze hem cemaateden barmady. Allah Teala razı edecek bolup köýüş etmedi. Belki oğlanlaryny hoş etdi, Allah'ın dık etdi. Ayanda da ol adamın üstüne şol oğlanlar yük bolýar. Yük bolýar şu wagtda bara köp adam oğlundan şikayet etdi. Bu da vallahi oğlunsa biz oğlumuz aydan yok. Köp adam şikayet etti. Köp ayarlar şikayet etti biz oğlumuz aydan yok. Ol adamlar şikayeti özünden etmeli. Şolar gijik pillasynda oğlanlaryny hoş edecek boldular. Oğlanlaryny hoş edecek boldular. Allah Teala'nı hoş etmekliğin fikrinde olmadı. Allah näme hoşluyor? Allah'ın peygamberi aytdy, oğlanlaryňyz 7 ýaşa pillasynda namaz öwredin. Oğlanlaryňyz 7 ýaşa baran pilla namazyň talimini beriňler. Namaz bödüp okuýmaly. Bödüp niyet etmeli, bödüp durmaly, bödüp tärit etmeli, namazyň talimini berin, tak adat etsin gijiklikden diýär. 10 ýaşa baran pillasynda namaz okuýmasa urun diýär. 10 ýaşda gyz bilen oglanyň isteresini aýryň diýär. Ol adamlar näme şedi? Gamyndan bolundal, gijik pillasynda oglana namaz öwretmekliň fikrinde bolundal, talimiň fikrinde bolundal, ana ketde bolandan soň ol oglanlar şu atanyň üstüne. Ol ataý ki maksat oğlanı hoş edecek bolup Allah'ın dık edenti. Oğlanı şahına rızkı kemaya edecek bolup cemaattan galantı. Namazdan galantı, rozadan galantı. Ol oğlanlar kette bolandan soň atan gerdine bir yük bolýar. Şol jahatda insan Allah Teala'nı hoş edecek bolup şoň köýüşinde bolmaly eken. Allah Teala näme de hoş bolýar eken? Allah'ın peygamberi talim beri oğlanyňyz 7 ýaşa baran piler namaz okuýmagy buyurun diýär. 10 ýaşa baran pillasynda oğlanyň namaz okuýmasy urunlar diýär. 10 ýaşda oğlan bilen gyzyň bisteresini aýryň diýär. Taky mijaslary ýene hele mijaz bolmady ýany. Ýene bir şerde bilen bir büzrük baryň ýanyna biri gelen eken meni oğlum küfte terede vurdu diýip. Küfte terede vurdu. Oğlum näme iş etýär diýip sorap durup büzrük bar. Onda oğlum koşturuyor diýär. Oğluna Kur'an öğrettin mi? Kur'an öğretemiyor. Oğluna musulmançylygyň ahkamatlaryny öğrettin mi? Ona öğretemiyor. Oğlum goş haýdyýar diýär. Onda sahip diýse şol ukuzdur diýip urandyr, ata diýip urmuyor diýär. Wagyn siň atalyk hormatyňyzy tanysa, oğul atany urmuyor diýär. Emma lekin ol dünýäge gelip göz açany bar görem zady şol pada bolsa yer sürüp onda şo gahar gelen pillasynda şol padadyr diýip urandyr diýdi. Siň atalyk hormatyňyz bilse oğul atany urmuyor hiç wagt diýdi. Aşyl jahatly şu wagt atalar köp oğlundan şikayet etýän atalar bar güne özlerinde gijik pillasynda şolary usumlap köp usumlanlardı. Şun bellap
koyun, küçük piller köp uğsumlarını verse oğlanlar. Ola oğlanlarda hayır bolan yoksa, küçüklikten katılığı uğretmeli diptir. Küçüklikten katılığı uğretmeli. Sahtlığa uğretmeli. Küçüklikten roza tutsun. Küçüklikten mesela ataburdat verdik gelse oğlanlar. Ona diptir, ulamalar, büzürükler. Şuna talim versin küçüklikten. Bir iş versin diptir, başka falan iş etsen mi sana bana 5 rupiye verin. Olmasa uğramada vermese olmuyor. Şuna hizmata, işe, küçüklikten boyunmasın, göz alsın dip.